Türkmenistanyň orta mekdeplerinde okuw ýylynyň tamamlanmagyna sanlyja gün galandy. Mary welaýatynyň merkezi şäherinde käbir muallimler okuwçylara pes baha goýmak barada haýwat atyp, olardan dürli işleri berjaý etmegi talap edýärler. Käbir gurplenatalar bolsa şu ýyl mekdebi tamamlayan çağalaryna ýokary baha goýulmagyny üpçün etmek üçin muallimlere para berýärler. Bu ýagdaýlar barada enatalaryň, okuwçylaryň we muallimleriň ençemesi Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysyna gurrun berdi. Welaýatyň tas ähli esasanam şäheriň 16-njy, 24-nji, 13-nji, 5-nji mekteplerinde köp muallim ýokary okuw jaýyna girmek isleýän soňky sınıf okuwçylardan mektebi awatlamak üçin pul bermegi, kiçi sınıf okuwçylaryň depderlerini barlamagy we şuňa meňdeş beýleki işleri etmegi talap edýärler. Olar ökde okuwçylara özleriniň konspektlerini hem ýazdyrýarlar. Muallimler bu talaplary berjaý etmedik okuwçylara pes baha goýup okuw şahadatnamasyna täsir ýetirmek barada haýwat atýarlar diýip habarçymyz belledi. Ene atalaryň sözlerine görä bular esasan gutorduş synaglaryny geçirýän muallimler bolup, olar özlerine gymmatbaha sowgatlaryň alynmalydygyny hem gytaklaýyn aýdýarlar. Bu talaplary mugallimlaryň ählisi edýär diýip bolmaz, ýöne olaryň köpüsi syna geçirýän mugallimlary naharlamagy hem mektebi tamamlayan 11-nji sınıf okuwçylaryň üstüne atýar. Munyň üçin olar okuwçylardan ýa pul ýygnaýarlar ýa-da nahar bişirip gelmegi talap edýärler. Çağasyna pes baha goýulmagyny islemeýän enatalar bu talaplara razy bolýarlar. Sebäbi ýokary baha ýurdun içindäki ýokary okuw jaýlara girjek ýaşlar üçin o diýen zerur bolmasa-da daşary ýurtlarda okumaga gitjekler üçin möhüm hasaplanýar. Dip iki çağanyň kakasy marly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Şu günler käbir gurply enatalar bolsa, habarçymyzyň we muallimleriň tasdiklamagyna görä, bu ýyl mekdebi tamamlayan çağalaryna ýokary baha goýulmagyny üpçün etmek üçin muallimlere para berýärler. Bay enatalar muallimleri öýlerine çagyryp dürli gymmatbaha sowgatlary ýa-da olary 50-100 dollar pul berýärler. Bu ýagdaýa çağalar hem şaýat bolýarlar we olar ýaşlykdan para öwrenşýärler diýip ýerli muallim anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk baýdalanlar barada Mary welaýat bilim müdirligi we agzalan mekteplerden kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda käbir muallimleriň okuwçylara pes baha goýmak barada haýwat atyp, olardan dürli işleri berjaý etmegi şol sanda awatlaýyş işleri üçin pul goşmagy talap edýändigi barada Azatlyk mundan ozal hem ençeme gezek maglumat berdi. Galy bersede orta mekteplerde her ýyl maý aýynyň 25-nde geçirilýän soňky jaň dabaralary we gutorduş synaglary üçin müňlerçe mana çykdyjy edilýändigi we bularyň enatalary surnukdurýandygy barada da ýygyderli maglumatlar gelip gowşýar. Ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň giň-ýaýran işsizliginiň arasynda köp enatanyň bu serişdäni üpçün etmek üçin karz almaga mejbur bolýandygy, käbiriniň çağlaryna bu pulu berip bilmeýändigi hem habar berilýär. Azatlyk soňky ýyllarda çykdyjylar sebäpli okuwçylaryň öz janyna kast edýändigi barada hem ençeme gezek maglumat taýýarlady. Türkmen häkimetleri bu ýagdaýlary boyun alyp açaçan gurrun gozamaýarlar. Bu barada Berk döwlet gözegçiligindäki metbuat serişdelerinde hem hiç zat aýdylmaýar. Bu aralykda goňşy Özbegistanda soňky jaň dabaralaryny we gutorduş synaklaryny geçirmek üçin enatalardan pul ýygnamak resmi taýdan gadagyn edildi. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Özbek gullugynyň Özbegistanyň bilim ministrliginiň Telegram kanalynda çap edilen maglumatyna salgylanyp 17-nji maýda çap eden habaryna görä ýurtda täze okuw ýyly üçin mektepleri taýýarlamak we awatlamak üçin okuwçylardan we uçurumlardan pul ýygnamaga ruhsat berilmeýär.